häzir dostum gelsin, sana bir maslahat berer. İýlem şeýlem kä göreli. Sen gurulmana otur. Şu gurulmana otur. Oh. Assalamu alaykum. Otur halam. Salam. Komzim. Ay, dostum ma bir ağam ma dip bir qarna şal bolup gitdi ya. Gelme bir oturmana bir. Ben hemen işlerim şu yer. Gel vermeli ha. Sağ ol. Oňarpsın. Neme ora bir maslahat ba dipdim neme dip düýmana bir gelli hat. Ora neme Beglağı, howazim? ine şu dostunuz var ha. Bana gurleme diýip durýany. Sen gurulmana otur. Ay. Hilaytin ora beýdime ha, bir hil ora ha. Sen wara öýlenmäkin bir de kän var ýa-da. Men gelnesem bilen, sen gelnesem bilen gepleşsin bilýän öýdüm ha. Ol ayal maskala gurulme diýip bolmada. Diňme gurulsun, dinle. Näme diýe, näme haýsy bar. Ol gurulany sen dinlemeli, sen gurulanda ol dinlemeli bir agdy berse bolmaly. Gurulme diýip durdan bolmada ha. Ay, nene wara senden bu meslebi, indi saňyla ýekese bol. Alo. Okey wani. Nire bazara? Ay soğukta bazarda näme işin wara özüm it balyk geler. Öz gözüm bilen näme men gözüme ananan okmy sen. Be. Bolmada yo men netim sen kösemezdik da bir üşemezin diýen. Hawa wahy şu ınzamasan öyle üşüm sen kösemen men köselerim diýen hawa. Ay bir öýde çykyp oturyp çyk çağalan ýanynda bir diýin sarıp otur men özüm eltim 8 mart ahyry. Meniň häzir soğudam almaly. Hawa bolýa arkaýyndan. Sana da oturma özüm barar näde. Sen wara borçňda bolmaýar. Onuň wara özüňden bir ýaş satynsa da waraza. Bir agdy berse şu ayal maskalan wara çitýar gulun bolýan eken. Şu öýe baryp bir ýylgyry itdere diýen. Anha olap ýa-ýal açyp gidýär. O ýylgyrda sen ýylgyrya, sen ýylgyrdan o ýylgyry. Öýe ur nur deçilen ýar bolýar da. Ýöne gürleme näme ýa ýüzüni alsaň bolmaýar da. Onu saňyla ýekesem. Alo. Ay näme ýöne saňyda oturýardyň ay? Beýdine bara başga işiň ýokmy? A koy telefonu bir çağılan bilen onda har bilen bir düşüş bilen bolmadyňmy sen? Aylap durma bir maskar etdiň ay meni. Gürleme diýen. Gürleme kän gürleýän sen. Be. Gürleme diýen. Bolly saňat meni. Onuň wara bir saňda etdi de wara saň etmeýän gürleme diýen atlar aýtma lan onu. Dinle. Şu ayal maskalan wara şu bir seni yankı hosar tutun ya. Onu yürüsün aydiyan senin hem diyen on. Anha senin o adam yok da onu. Onun neyene harbiserdin ediyin. Yönü etirer nahar varayım. Beh, mın tüyücüdüm neyen var. Ay bir şodatlardan bir ağdı verikten gitti. Aman yenesem. Alo. Ay yürü uçtun ay hal itiyorlar. Bey, dine var. Diymesem diydirsek kolan ay. Beyitme hav değerlirekten edin beni. Ay bir yöne vur. Göreceğim zanmalıp dur, oturdum zanmalıp dur. Men havnuş telefonu, zan aymasanımız telefonu. Ay mene telefonu diyasasak o. O hav men bir ne bir dostum ile yapması bilen, ne bir köşede yörebilen, ne bir oturup ne bir turu bilen. Zan etmemik gürleme. Şu nahar bisirenin naharını bir de var. Tüyüzün olmadı, tüyüzün oluptur. Öğün. Maskalan ağzı verilir, şu da atlardan başlıyor. Sen var ya yefadı, güler yüz vermeli. Ol, şu zan edene bana de, zan edene. Yadır yekesin, parçası yadır. Alo. Gürleme. Bey köpekleyen ay. Dinlesek gel ha, ben sen dinlesem öyle. Vala bir sağıtlap koyun o telefonu. Telefonun kılık gidiyor diyen ha, ondan telefonun öçük gitti ay Allah. Ay bir ağzımızdan da kılın yal, dur ay da bir havmayı ver ay da bir gepleş oturuyorlar men ha. Ya men soğut diyordum bağlara barsak değil, inni bağlara da barsak gel. Bisirme, naharam bisirme, özüm satın al veterinerdir. Yine en büyük kafedir, restoranlar. Beydine halis ettin ay beni. Gürleme, zan etme. Şu yüzün alma lalla, maksat yüzün alma lalla. Şu zan ette de var, vay zan edeydim. Karası oturuyordun diyen oldu var. Yine zan et yani. Ay men, ay hadır var şu. Anırrakta yapmış geleyini men, diyebilem yok. Geçti mi sen? Oraz. Mene beylekler görüp seni yüzüme silaymalı. Bağışla beni.
Gürlemän otur, şu gürlemän otur. Bolya, men gürlemen. Ola aytdy şula. Gitti demi? Alo. Atamrada. Taňry alkadyn zaň et berene, sag ol. Ha, yok lan men ayalym ýa-da şey kıýgyrsak-maý hey, men kıýgyry bilýän bilen. Bolly ha, ala ýaly bolup gitdiler. Ana, sonun o maslahat dormy, yarasy gitdiler. Taňry alkadyn atamrada, bolly. Sag ol.